Türkmenistan öz herketleriniň çäginde koronavirus pandemiýasynyň ýeke ýagdaýyny hem hasaba almadyk tutuş dünýädäki 10 döwletiň biri bolmagynda galýar. Bu ağırlykda ýurtda barha köp adamyň COVID-19 ýolugýandygy, ol sebäpli helak bolýandygy barada maglumatlar gowuşýar. Aşgabatyň keselhanalaryna ýasaglaryň ulu akymynyň arasynda ýagdaý tägel oňatlaşan hastalar täze syrkywlar kabul etmek üçin öýlerine ugradylýar. Şol bir wagtda geçen hepde Sağlyk ministriniň Türkmenabadyň Köpürli hasahanasyna eden saparynyň öňü sirasynda käbir syrkywlan işgärlere ministriň gözüne görünmezlik tawsyrlandygy ma'lum boldy. Geçen dekabrın başlarında Aşgabatda COVID-19 alamatlary bilen keselhana ýa-da tiz kömek gullugyna ýüz tutan, emma hasahana ýerleşmekden ýüze uran raýatlar soňu bilen polisiýanyň mejbur etmeginde keselhanalara äkidilen bolsa, häzir bu tejribeler gowşadyldy. Keselhana ýerleşmekden ýüze urýan ýasaglar barada henüz hem prokuratura habar berilýär, emma ozulkular ýaly adamlar polisiýanyň gözegçiliginde hastahanalara äkidilmeýär. Sebäbi keselhanalarda syrkywlardan ýaňa boş ýer ýok diýip Aşgabatly habarçymyz 18-nji ýanwarda gurrun berdi. Onun sözlerine göre paýtagtyň hasahanalarynda ýagdaýlar tägel oňatlaşan syrkywlar öýlerine ugradılıp başlanypdyr. Täze ýasaglar kabul edip bolar ýaly saglyk ýagdaýy tägel gowulaşan COVID hastalar, şol sanda beýlik ýagdaýlar sebäpli reanimasiýa düşen syrkywlar öýlerine ugradylýar we bezergini öý şertlerinde dowam etdirmelidigi aýdylýar diýip habarçymyz belledi. Şol bir wagtda paýtagtda saglyk işgärleriniň koronavirusy ýolugan ýa-da ondan helak bolanlaryň goňşularyna aýlanyp, olaryň hem COVID-19 testlerini tawsyrmaladyklaryny duýdurýarlar. Gapyma-gapy aýlanýan saglyk işgärleri testleriň sebäpleri barada açyk düşündiriş bermek islemeýärler. Olar diňe gysga wagtyň içinde COVID-19 testini tawsyrmaladyklaryny aýdýarlar diýip paýtagtly habarçymyz sözüne goşdy. Bu ağırlıkta Sağlyk ministriniň geçen hepde Türkmenabadyň Köpürli hasahanasyna eden saparynyň öňü sirasynda bu keselhananyň jogapkar ýolbaşçylarynyň koronavirus anyklanan işgärlerine keselhanada görünmezligi tawsyrandygy belli boldy. Ýatlatsak 14-nji ýanwarda Nurmuhammed Amannipesow Köpürli hasahanynyň durly bölümleri şol sanda dermanhanasy bilen hem tanışdy. Hasahanynyň koronavirus ýasaglarynyň saklanýan C-bloguna baryp görmändi. Ministrin gelmeginden bir gün öňünçä Köpürli hasahanynyň karantin bölüminde işleýän iki arasaçylyk işgärinde koronavirus süze çykaryldy. Olar Köpürliň özünde bejergi almak islediller, emma hasahanynyň jogapkar işgäri muňa ruhsat bermedi. Ol Aşgabatdan komissiýa gelýär, kellämi agyrtmaň, gözüme hem görünmäň, ardyňyzy kime ýetirseňiz şoňa ýetiriň diýip olaryň ýüzüne alyp goýberdi diýip bu wakalary saýat bolan saglyk işgärleriniň biri 17-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Ministerden huwatir edip öz garamagyndaky işgärlerini keselhanada bejeri bermekden boyun gaçyrandygy aýdylýan jogapkar işgäriň ady, familiýasy, eýelýän wezipesi belli bolsa-da, bu ýagdaýlar boýunça onuň özünden kommentari almak başartmandygy sebäpli onuň şahsiýetini açmakdan saklanýar. Ýurtda koronavirus ýagdaýlarynyň we ölümleriniň artýandygy baradaky maglumatlaryň arasynda türkmen häkimetleri bu ýokunjuň ýeki hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlaýarlar. Türkmenistan COVID-19 ýagdaýlary resmi derejede hasaba alynmadyk 10 döwletiň hatarynda bolmagynda galýar diýip Russiýanyň News.ru nisrinde çap bolan makalada bellenilýär. Bu sana we ýene Demirada Koreýa, Şeýle Okeaniýa, ýagny adalarda ýerleşen ençime döwlet girýär. Galy berse-de türkmen emeldarlary ýurtda edilen COVID-19 testlerini garasy teljermek üçin daşary ýurtlaryň laboratoriýalaryna iýermän gelýärler.